Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdeniň jeminiň leýartyny. Gepleşikleri Pragadak studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň websaýtyny iň köp okulanlaryň başyny migrant maşgallary gidenleriň getirilmegini ýa öýleriniň göýberilmegini soraýar diýen atlan çap edilen habar çekýär. Berdimuhammedow Putin bilen gepleşdi. Derecesi prezidentiň agtygy. Merkazadiýanyň köşklerindäki 3-nji erkekler nesli. Garaşmak, Covid synaglary. Türkmenistanlylar ýurtdan çykmak üçin mümkinçilik gözleýärler. Dukan nowatlary jaýlaryň girelgelerine gidilen ýardan atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Türkmenistan at we it bayramyny belledi. Serdaryň has öňe çykmagy häkimet çalşygynyň alamatlarymy diýen atlan çap edilen gepleşigimiz bu hepde iň köp dinlenenleriň başyny çekýär. Migrant maşgallary gidenleriň getirilmegini ýa öýleriniň göýberilmegini soraýar. Harasadyň 1-nji ýyl dönüminde adamlar tebigy bedbagçylygy gussa bilen ýatlaýar. Nowatlar garaşmak, Covid synaglary. Türkmenistanlylar ýurtdan çykmak üçin mümkinçilik gözleýärler. Türkmen ombudsmanynyň nowatda kasabat çap edildi. Adam hukuklary babatynyňky milli plan henidem köpçüligi görkezilmedi diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde türkmen görnüşleri 17-nji hepde atly foto sergimiz köp tomoşaçy çekdi. Hormatly dinleýijiler, Azatlygyň habarlary gozgolayan temalar bardy, öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýar. Ýöne kommentleriň çap edilmegi üçin düzgünleriň dogry berja edilmegi gerek. Lakam bilen başga ýerlerine şahsy hüjüm etmek, kemsitjek bolmak ýa garalamak synanşyklary oňlanmaýar. Şeýle-de welipeli adamlaryň atlaryny we atasynyň adyny lakam görnüşini ulanyp başgalara syýlagsyzlyk etmek ýaly synanşyklara ýol berilmeýär. Bundan başga Azatlyk habar serýistesi we onuň ol ýa-da beýleki ýurda sanksiýa girilmek ýaly ygtyýarlyklary bolman soň beýle talaplar bilen ýüzlenmeligiňi soraýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Türkmenistanyň daşary ýurtmaýlaryny çekmek üçin edýän tagallalary we ýurtda sermaýe meselesinde emele gelen ýagdaý barada söhbet bilen dowam etdirýär. Söhbetdeşimiz Şwesiýada ýaşaýan türkmen ykdysadçysy Hudaýberdi Oradow. Habarlardan ma'lum bolýaly, Gurbanuly Berdimuhammedow 28 aprelde Aret halkara kompaniýalar toparynyň ýolbaşçysy Igor Makarov, King & Spalding hukuk kompaniýasynyň baş direktory hemde hyzmatdaşy Andrew Hruska, Rizvi Travers Management kompaniýasynyň esaslandyrjylarynyň biri we baş maýa goýum direktory Suhail Rizvi, Legacy Maliýa kompaniýasynyň baş direktory, Aret halkara kompaniýalar toparynyň prezidentiniň geňeşçisi Yevgeniy Frenkl bilen video maslahat görnüşini duşuk geçirdi. Resmi maglumaty görä bu maslahat Türkmenistana taslamalar durmuşa geçirmek üçin halkara maýdarlar konsorsiumyny döretmek meselesini ara alyp maslahatlaşmak üçin geçirildi. Aýdylmagyna görä telekaçylar Türkmen prezidentiniň pikirini golladylar. Berdimuhammedow bu ideýany durmuşa geçirmek üçin birleşdirici baglanyş kökmünde Türkmenistan bilen 25 ýyl gowrak wagtdary hyzmatdaşlykda bolan Aret kompaniýasyny teklip etdi. Soňra Suhail Rizvi Şweýsariýanyň ýolbaşçylygyndaky global mali uramalarynyň konsorsiumynyň Türkmenistanda durmuşa geçirilýän taslamalara maýa goýmak isleýändigini aýtdy. Bundan başga da kompaniýa Türkmen tarapynyň ulawadorat gorlaryny özleşdirmek üçin täze infrastruktura döretmek ideýasyny gollaýar. Biz bu habar bilen baglykda Hudaýberdi Oradowyň pikirleri bilen gydyklandyk. Görýän ýa-ni konsorsium diýen özü bir wagtlaýynça bir ykdysady, maliýe ýa-da eksport meselesini çözmek üçin döredilýän bir ýa-ni wagtlaýynça gurama bolýar-da, wagtlaýynça gurama. Ol şu ýa-ni şu bir firmalar diýildi, ýa-ni öz arasynda bir şu gepleşip döredýärler da bir şu ünlü dor meseleler üçin de. Mysal üçin ýa-ni
ol Türkmenistan'da son kuvvetleri yankı oldu da şu bir oğudun halkara sözleri alıp da mesela Aydaly o reformu geçirmeli ya da olmasa demokrasiya tarafı yürümeli deyip hakikatten çok karşı yürüyorlar da. Son için o yankı hayataki onun şu konsorsiyum birinciden yankı hakikatten bilmeli de kim olur? Kuvvet ve öğrenmeli kim olur? Son maksatları neyemede? O şöyle hem tarafların öğren son ait kolyada bunlar kim neyem için dönüldüler maksatları neyemedip de. Son eğer de mesela için hakikatten seyretsek eğer de doğrudan bir şu iktisadi, maliye mesele Türkmenistan'da çözülecek olsa Türkmenistan yurt, o firma değil. Şunun için mesela Aydaly Dünya Bankı var da, Dünya Bankı. Ama şun bile işleşiyorlar, şun bile Halkara Valuta Fondu var. Sonranın işleşme uçuyla birinci yerde mesela şu esası şunun aksaniyeri, esası vekili, çok romanın onu Amerikanlar oluyor da. Şunun için ben fikrimçi eğer de şu Amerikan ilçihanı bilen kovadıp bir işleşip şu meseleleri şu nehiyle eğer de pul gerek olsa da mali eğer de meseleleri çözmeli olsa da eğer de hakikatten şu Çin yüreği bilen şu Türkmenistan edecek ana şu yol bilen gitmeli. Ana şu yol bilen gitmeli. Ana şunda o nehiyle oluyor da eğer de kim näme diýersin de Türkmenistan'a hiç vakit bir kovuğum häzirki duruşunda bir kovuğum koymaýardy. O 100% garanti bilen aýdyp bolýar. Ine 30 ýylyň dowamında bilsiňiz ýerde näçe gurulmalar var. Aýda falan ýerden milyar falan ýerden 10 falan bir topar balykçylarinden milyarder bolup gitdiler da. Cinayetçiler. Ana şoň üçin şu ýolun dowamy hadip fikir edýärler. Mene şu şäherde şu konsorsium döredýär diýilenlerde. O hakykatdan eger de şu çözjek bolsa hakykatda Türkmenistan ykdysady problemlerini çözüljek bolsa da ana şu ýanky aýdyny ýolundan bitmeli. Ana şonda Hudaý berdi, siz ol kampaniýalaryň ýa-da ol firmalaryň kimlerdigini öwrenmelidiňiz da. Kimlerdigi belli bolmasa da öwrenilmese de sizni şu Türkmenistandaky ýagdaýy, Türkmenistandaky ýol başçylygy gowulýarsyňyz da. Şoň bilen birlikde de siz şu Halkara Valuta Fondu ýaly beýleki awraýly guramalar bilen işleşmän şoň ýaly tek belli bolmadyk guramalar bilen işleşmek isleýändigini öňe sürýäňiz. Dogrudan bir emele gelen ýagdaýda Türkmenistan özüne bolan anamyň ýetenligini bilip şoň ýaly firmalar gözleýän bolmasyn. Bir hakykatdan Türkmenistanyň şu ýagdaýdan çykargy gözleýändigini aňladyp bilermi? Ýa-da Türkmenistan ýene-de şu ýöne bir wagt tutmak oýuny oýnaýanmy? Bu soraw berýänimiň sebäbi Türkmenistan golaýdy. Karlarlaryň pullary üzmek meselesini ýa-da şu daşary ýurt karlarynyň hasabyna gurulan desgalary dolu proýekt taslama güýjünde işletmek meselesini gallary urady. Sebäbi şu Türkmenistanyň daşary ýurtlardan alynan maýy meselesinde kynçylyk çekýändigi belli boldy. Bu resmi taýdan boyun alynan ýaly boldy. Dogrudan Türkmenistan bir çykargy gözleýän bolmasyn şu ýagdaýda. Öğrenmiyorsun. Eğer de mesela şu çıkılı gözlü başladat gözlü ol ayrı yönü. Eğer de şu mesela Aydaly şoňaly yurt dolu gözeklerinde de şu Türkmenistan ýaly yurt dolu gözeklerinde eğer de şu Dünya Bankı ya Avrupa Bankı ýaly gurumlardan ekspertize bolmasa yurdun ýagdaýy boýunça näme pul berilmeli şu proýektin ekspertizesi bolmasa şolar tarapdan şolardan eger mesela gerek bolsa bizim koşulşyş diýmeseler bir köpügüm hiçim ýatyrmaýar ana şu onu halkary düzgün ol eger de mesela için Aydaly Çeşiýede ýa-da Germaniýa onlar gerekler olur arkaý işler çözülýär olar önüm var da ýöne mesela şu Türkmenistan ýaly ýerde bir yolu anlaşıl. Belki yollar hemmesi hiç bir kofuğum yatırmıyor. O anıksad oldu. Neyse. O yolu aydiyana yine de bir şu önkü omurluk yolu şu maksatlı döredilen kurama olmalı da. Hormatly dinleyijiler, bir Türkmen ykdysatçysy Hudaýberdi Orazowyň pikiri. Eýsem size nähili pikir garaýyş bar? Türkmenistanyny dören ykdysady kynçylyklary, sermaýe kynçylygy, şoň bilen birlikde de Türkmen prezidentiniň soňky inisiatywesi bilen baglykda bize öz pikirlerinizi ýazyň, iýi beriň.
Gepleyer Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň zemini ekologiýa we saglyk meseleleri barada söhbet bilen dowam etdirýär. Türkmenistanyň Kronikasy neşri soňky döwürde Tejenden Aşgabatyň Molla Nefes köçesindäki göz hastahanasyna gelýän näsaglaryň aşy köpelenligini habar berýär. Şol wagtda lukmanlaryň göz agyrýan tejenlilere anyk diagnoz goýup bilmeýänini gaýdylýar. Azatlyk ýurtdaky dürli keselçilikler şol sany anyk bolmadyk göz keselleri barada wagtyl gelýän maglumatlary resmi taýdan tasdikladyp ýa inkar etdirip bilmeýär. Mysal üçin 2018-nji ýylda Aşgabatda köpelen göz agyrlary barada hem şeýle bolupdy. Häzirki habarlardan çen tutulsa, göz agyrlary ekologiýa, howanyň aşy hypalanmagy we ýurtdaky ykdysady kynçylyklar bilen hem bagly bolup görünýär. Lukmanlaryň käbir tejenne köpelen göz agyrlaryny şäheriň çetindäki karbamid we ammiak dökünlerini öndürýän zawodyň howa goýberýän zäherli garynlar bilen hem baglanşdyrýar. Bu zawodyň 2005-nji ýylda gurulanyny, şondan soň ýyla arasynda dürli keselçilikleriň köpelenligi barada mundan öňem dogry bolmadyk we resmi taýdan tasdiklap bolmaýan maglumatlar gelip goşdy. Şeýle-de göz agyrlarynyň trachoma epidemiýasy bilen ilteşikli bolmagy mümkin diýen pikirler hem öňe sürilýär. Lukmanlar näsaglary her gün ýastykdaşlaryny çalsyrmagy, olardyňa ýuman gaýnatmagy maslahat berýär diýip Türkmenistanyň Kronikasy habar berýär. Lukmanlaryň pikirçe bu epidemiýanyň peýda bolmagy üçin häzir Türkmenistanda ähli şert bar, ýagny ekologiýa yaramazlaşdy. Ilat arasyçylyk serişdelerini tygyşytlamagy mezur bolýar. Azyk getmezçiligi, gowy naharlanmazlyk we beýleki durmuş kynçylyklar hem adamlary ýeterlik derejede aldyradýar diýip bu pikiri azatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşan saglyk işgär hem tasdik etdi. Hormatly dinleyijiler, biz bu temadan söhbetdeşligi odalky suw inженери we diplomat Türkmenistanyň ekologiýa meseleleri bilen öňürekden ýargydyklanýan ýaşulap basyner Nur Muhammed Hanafi bilen söhbetdeşlik esasyny dowam etdirýär. Nur Muhammed ağa habarlardan ma'lum bolşýaly, tejenlilerde göz agyr köpelipdir, olar Aşgabada gözlerdi bilen köp gelýärler, soňlan birlikde munyň ýurtdaky ekologiýa ýagdaýlary bilen durmuş kynçylyklary bilen bagly bolmak ähtimallygy barada gurrun edilýär. Lukmanlaryň anyk diagnoz goýup bilmeýänini gaýdylýar. Siz öz maglumatlaryňyzy we pikirleriňizi paýlaşsaňyz, bir ekologiýa bilen baglykda, saglyk ýagdaýlary bilen baglykda nämeler bolup geçýär? Size nähili maglumatlar gelýär? Hakikaten hem tejenne oynayali ýagdaý şuňky Türkmenistanyň umumy durumyny ýagdaýyna geň görmeli zat däl. Tejenne öňlerem bir 50-60 ýyl mundan öň ýanky trachoma keseli bardy. Biz çağı kak bilýärdik, owa enem pakyryň öňüne gelemizi şonu bir topar çağlar, gözi çylpykly, gözi gypgyzyl agyr, göz agyrly çağlar görünýärdi, kän görünýärdi. Ýöne o keseli hakikaten hem Sowet döwrüne ýok etdiler. Umumy Sowet Soýuzyny köp ýyllap eşderi nokdy. Ýöne şuňky ýagdaýda ýene gaýtalanyp çok keselin gelmegi mümkin. Ýöne onu niýsek, onu ýaly ýagdaý, ekologiýa ýagdaýy, onuň umumy sosial ýagdaýy, bir medisina ýagdaýy, diňe tejenne däl ahyryn. Başga şäherlerde, başga owullarda, başga vilayatlarda da edil şonu ýaly ýagdaý. Şoň üçin diňe tejenne bolaýmaly, ol eýleki ýerlerde de emele gelmeli bolsa. Ýöne hakikaten hem tejennäki gurulan karbamid fabriki şoň täsiri bolmagy mümkin. Näme üçin niýetiňiz? Öňem gurulandan soň bir käbir ayal kesellerine gabat gelýärdi, şolar ýaly ýagdaý bolýardy diýip eşitýärdik biz. Şo karbamid fabrikasy işläp ulandan soň. Ýöne näme üçindir soňky döwürde güýçleni urady. Ýanky Berdi Muhammedow tankyd edip, şol doly güýçini fabrika işlänok, şonu işletmeli diýip käýin çörüp zat edip şeýle talap edenden soň hakikaten hem şonu güýçlenleri uradylar. Ýöne şo edilenni ol diňe ýöne isleýäniň bilen bolýan zat däl, umumy fabrika diýilýän zatlarda. Oň hemme taraplaýyn, ýanky ekologiýa tarapdan hem onuň mümkinçiligi doly spesialistler barmy ýokmy, fabrika doly taýinmi şu 100% öz güýjini işledirýäli. Şo zatlary doly izarlaman teretmän ýöne urdilenni öldürüp diýilýäli, şeýdip işletseň ol hakikaten hem
ekologiya zäň bermegi mümkin näme üçin diýsen, ol kimya bilen bagly kombinat. Ol ýöne eleki zawod fabrikalary ýalylar. Şoň üçin ol daşdöreğine ekologiya uly diýen berýänini men aşbilenemo. Hakykatdan hem şeýle bolmagy mümkin. Şol soňky göz agyry çejenli köpeleriniň sebäbiniň esasy sebäbi ýanky kim kombinat diýip aýdybiler. Nur Muhammed Ağa çykkan maglumatlara görä ýa daşary ýurt medeniýetinde çap edilen maglumatlara görä Türkmenistany newit gaziýa taktary bilen baglykda da ekologiýa meseleleri ýiti bolmagyna galy. Emma Türkmen medeniýeti ýurtda ekologiýa babatyna uly işleriň edilýänligini ýygyderli habar berýär. Şoň bilen birlikde Aral deňzi bilen baglykda da duýurly tozanlar, tupanlar turýar beýleki ýagdaýlar tebii hadiseler bolýar. Bular barada Türkmenistan resmi taýdan hiç bir düşündürüş bermeýär, ekologiýa ýagdaý bilen baglykda düşündürüş bermeýär. Ikinji tarapdan keselçilikler, mal keselleri bilen baglykda da düşündürüş bermeýär. Indi siz eger trachoma keseli, trachoma epidemiýasy bolsa başga ýerler